Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Hormatly tomoşaçılarımız, haberimizin 2023 yılın 9 noyabrına kıfanına. Türkmenistan'ın prezidenti iqtisadi xizmatdaşlyk guramasının 16. sammitine çıkış etti. Türkmenistan her yıl 9 milyard kubmetr TV gawy Iraga iberer. Türkmenistan Xitay halkara import sergisini milli pavilyonu bilen gatnaşýar. Ronaldo 1300 milyon dolarlyk faqat sowgat berildi. Mehribanlar, gelingini bolsa habarymyza giňişleýin geçelim. Türkmenistan'ın prezidenti iqtisadi xizmatdaşlyk guramasının 16. sammitine çıkış etti. Owal habar berişimiz ýaly hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň paýtagty Daşkent şäherine iş saparyna bolup, iqtisadi xizmatdaşlyk guramasynyň döwlet başdanlarynyň nowatdaky 16. sammitine gatnaşýar. Ýokary derejedäki duşşugyň geçirilýän ýeri bolan Taşkent City Halkara işewirlik merkebining Kongress merkebine wekiliýet ýolbaşçylarynyň resmi surata düşmek dawarasy tamamlanandan soň iqtisadi xizmatdaşlyk guramasynyň 16. sammitiniň açylyş dawarasy boldy. Sammitin başında Özbegistan Respublikasynyň prezidenti giriş sözü bilen çıkış etdi. Soňra iqtisadi xizmatdaşlyk guramasynyň 15. sammitiniň başlygy Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa söz berildi. Hormatly prezidentimiz öz çıkışynda iqtisadi xizmatdaşlyk guramasynyň işi we sewit meseleleri bilen bagly Türkmenistanyň ileri tutýan garaýşlarydyr basgançaklaryny beýan etdi. Döwlet başdanmys çıkışynda öwara bähbetli fewda iqtisady we maýa goýun pudagyny xizmatdaşlygy ösdürmek meselesini ünüp çekdi. Belenşiýaly häzirki wagtda bu ulgam gatnaşyklaryň esasy uğurlarynyň biri bolmalydyr. Şeýle de serket ýaka we sewitleýin sewda mümkinçiliklerini işçen ulanmagyň möhümdigine ünüp çekildi. Türkmenistanyň prezidenti çıkışynyň dowamynda sany tehnologiýalar we elektron sewda boýunça iqtisadi xizmatdaşlyk guramasynyň çarçuwaly ılalaşygyny işläp taýýarlamagy, anyk maglumatlary, teklipleri, işewirlik taslamalaryny we beýleki zerur maglumatlar öz içine alýan maglumat portalyny döretmek baradaky pikir seretmegi teklip etdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň bilelikdäki ulag logistika merkezlerini döretmek baradaky mesele seretmegi de teklip edýändigini aýtdy. Çıkışının başına döwlet başdanmys ýene bir wajyp ugur energetika barada hem aýratyn durup geçdi. Türkmenistan her ýyl 9 milyard kubmetr TV gawy Iraga iberer. Paýtagtymyzda Türkmengaw döwlet konserniň wekilleriniň Irak Respublikasynyň elektroenergetika ministri Zayed Alifadel'in ýolbaşçylygyndaky wekiliýeti bilen duşşugy boldy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Duşşugyň dowamynda taraplar Türkmen TV gawynyň goňşy Eýran Islam Respublikasynyň çäklerinden swap usuly Iraga ibermegi, gurmak bilen baglanşykly meselelere garadylar. Mundan başga da taraplar gaz pudagyny geljekde bilelikde işlemäň hukuk, täjirçilik, maliýe, guramaçylyk şertlerini giňişleýin ara alyp maslahatlaşdylar. Mälim bolýar owal Türkmengaw döwlet konserni bilen Irak Respublikasynyň elektroenergetika ministrliginiň arasynda özara düşünişmek hakyny ähdnama gol çekilipdi. Şu gezeki duşuň netijeleri boýunça Türkmen TV gawyny Irak Respublikasyna ýerlemek, satyn almak, satmak boýunça şertnamanyň esasy täjirçilik şertleri barada tesirnama gol çekildi. Tesirnama laýyklykda 5 ýyllyk möhlet bilen her ýyly Türkmen TV gawynyň 9 milyard kubmetri swap usulunda Eýran Islam Respublikasyndan üstaşyr geçirilip Iraga iberler. Türkmenistan Xitay halkara import sergisinde milli pavilyonu bilen gatnaşýar. 2023 ýylyň 5 noýabryna Xitay Respublikasynyň Şanhay şäherine 6. Xitay halkara import sergisi öz işine başlady. Bu giň möçberli çäre dünýäniň 154 ýurdundan we sewitlerinden 3400 töwerek kerhana gatnaşýan barada Xitaýyň köpçülikleýin habar beriş serişdeleri taýsyklaýarlar. Owa hojalygy, awyk senagaty, awtolog guruluşygy, çalgy ýaglar, ätýaşlyk şaýlar, himiýa senagaty, dürli internet tehnologiýalar, kompýuter önümçiligi we üpçünçiligi, dokma senagaty, bezegler, lukmançylyk enjamlary, dermanlyk serişdeleri, taslamalar, oylap tapmalar ýaly uğurlar boýunça ýaýbanlandyrylýan bu halkara serginiň Türkmen tarapyndan utgaşdyrjysy bolup, Türkmenistanyň Sewda Senagat Edarasy çykyş edýär.
Xitayın 6-njy halkara import fergisine yurdumyzyň feodal toplumundan Türkmenistan'ın Dokma Fenagat Ministerligining, Feodal Fenagat Edarasynyň we yurdumyzyň telekeçilerinden ibaret bolan wekilçilik topary gatnaşýarlar. Bu awraýly halkara derejesine geçirilýän ferge yurdumyzyň önüm öndürjileriniň gatnaşmagy, olaryň öz öndürýän ýokary hili önümlerini dünýäniň import-eksport uğruna iş alyp barýan işewerlerini tanışdyrmagy, dürli ýurtlar bilen ykdysady feodal gatnaşyklaryny giňeltmäge, ýakyn geljekde özara bähwetli gepleşikler geçirmäge mümkinçilik berer. Import haritlaryň 6-njy halkara Xitay fergisi 10-njy noýabra çenli dowam eder. Ronaldo $1300 milyon faga sowgat berildi. Saud Arabistanyň Al-Nasr toparyna çykyş edýän Portugaliýaly Cristiano Ronaldo bahasy $1300 milyon faga sowgat berildi. Sagadyň bahasy bir uçaryň bahasyna deňdir. Ronaldo bu gymmat bahaly sagady Jacob kompaniýanyň eýesi Jacob Araba berdi. 38 ýaşyndaky futbolçy seýrek duş gelinen sagady sowgat aldy. Şeýle sagatlaryň 18 sanyny öndürildi. Goloýda bolup ýeketek Cristiano üçin $1300 milyon sagady hut özüm gowşurmak kararyna geldim diýip Jacob Araba bellidi. Portugal futbolçynyň jan köýerleri jemgyýetçilik torunaky tesirlerde sagadyň bahasynyň uly bolmadyk uçaryň bahasyna deňdigini bellediler. Ronaldo ýyllyk girdejisi $136 milyon bolan dünýäniň iň köp girdeji gazanan turgan hökmünde sanawda durýar. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.